Hormatly İstanbul'da olan Türkmenistan'ın raýatlary. Türkiýanyň göç idaresi ýani migrasiýasy şuň öz web saytynda bir habar goýdy. Bu habara görä 20 oktýabrdan başlap İstanbul'un käbir ilçelerine ýani etraplaryna ilkinci ikamete dokument tawsirleýänleriň resmnamalaryny kabul etjek dälidi. Olar Avcılar, Bahçelievler, Bağcılar, Başakşehir, Esenler, Esenyurt, Fatih, Küçükçekmece, Sultan Gazi ve Zeytinburnu. Ine bulary 20 oktýabrdan başlap ilkinci ikamete ýetýänmiňiz, bular kabul edenok. Ýöne bunun aýratynlyklary bar. Hiç bolan noktaýat ýok. Masalan, şu Türk raýaty bilen ýa-da mawy kartyň eýet bilen ýa-da öňşörde ikamete bar bilen ýa-da şu ýerde öý bar bolsa, hastane, hastalyk ýagdaýlary bilen magnaşykly bolsa, ýa talip bolsa, ine şondan käbir ýagdaýlarda ine ikamete kabul etip bilýärler. Şonuň üçin biz bu habary türk diline saytymyza goýduk. Türkmen diline de ýerleşdiririz. Aýerliklerini o ýerde haplersiňiz.